Oo, dostum, mähriban, gadyrdanym. Ýekesiň dost. Otyrsyňmy? Essalawmaleýkim dostjan. Gowumy ýagşymy? Waleýkim essalam. Ýürege düşäýýärler şu taýda sümsünişip iş tapmaza gelýärler. Bir haýyş bilen geldim-dä dost bir bitirip berer. Gel geç ýerimde oturaýsana. Ýok, otur özüň, otur. Sen dik durup men otursam nähili gelşiksiz oturaýda. Oturaýda, otur özüň otur. Oturaýjak onda men. Otur, otur sen otur. E, sen dik durup men otursam bir Sylaňa sag bol. Otur. Aý ýykýaňyz aý jaýyňyz barmy mesele bolar ýaly bir ilki bir Ýok, şu- jaý ediniňde. Bar oglanlar düzedip bererler o jaýda otur. Neme, şol- Oturaýjak. Otur, arkaýyn otur. sen. Oturaýyn da ýok. Temel aýagym oglanlar a wariant tapyp bermedi ol özüň aýdaýda Aý ýok bolansoň ýok diýendirler-ä. Şularam ýöne üýşüp oturan-a goş taýda bolsa ýerleýärler-ä. Şular nä çaý içmäne geldim-ow üç-dört jaý zanytlap. Nä? Ine özüň bilýäň. Şunam özüň. Seni bilýän-de jaý gerekmi? Kotej. Aý gelip ýörmeli-dä. Özümiz barardyk-da oglanlar welin üýşüp. Meni getirýäň-dä, bir geljek bolsaň mundan öň näme işlediň? Aýda birini. Gitdi-dä, satyldy-da. Bolan wagty özüm habar eder oglanlara aýdyp goýaýaryn. Ýeke bazar däl-ä. Hawa, näme sen? Näme gerekdigini aýtsaňa. Elit, kotej, matej, hemme zat. Çaý, kofe, nahar, dur-a bir zat zakaz edeýin. Puluň, puluň bir bar, ýygnandyň bir zat. Aý, Az-owlak bar galany kömek edäýdim. Ýa, şo zatda. Bar, barha oglanlar aýdar diýýär. Men neme deýin men. Kofejik diýen. Özüň baraý ýeriňe men özüm. Bolýamy? Sen otur özümiz oglanlar bilen baryp tapyp wariantlaryny sazlaýarys. Barha oglanlar aýdar diýýär. Ýör, ýör çykaraýyn. Ýör, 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 ýör. Sizi ýeke goýberip bolmaz-a, how.